Bir musulmandygyny soraktyrlar. Meniň abam, indi dädesiniň dädesi bolmaly. Meniň dädeme inha tagryban Salih Haftady sede öldü abam diýipdirdi. 1 hektar dädeme yer berdi. O dädemem şo wagtly ekýedi. Dädemiň gyzasy da ol 80-nyda o da öldü. Indi dädemiň gyzasynyň çagalary indi dawa edýär. Inha siziň dädeniz şol dädesiniň beren ýerinden bize de bermeli. Biziň hem hakkymyz bar, biziň anamyzyň hem hakkymyz bar. Hakkı bar diýip aýdýar. Aýa şu näjere şeriatda. Edi musulmandygyň dawa bolanda muny ulamaň ýanyna barym. Sizem barym ulamaň ýanyna, ol inha däden gyzasynyň çagalarynda alyň gidin. Ola ol de abangyzyň berişi näjere jaý beripmi, yer beripmi, beren wagty hududy herbasyny muşakkas edip beripmi, ya beren wagtynda içinde mehsul barmyşmy, jaý berende jaý boşadyp beripmi? Ony owuny gurrunlarken, o zaman bir ahonyň ýanynda sizem keplen, o da keplesin. Dogryja saýhallyja aýdyn, ahon hukm şeriaty aýdar. Munyň ihtimalatlarka. Men birini aýsam ýene bir ihtimal galar, birini aýsam ýene biri galar. Onuň üçin biz dawa bolanda dört göz bir ýere gelmeli bolar, şeriat kestirmeli bolar.